Assalamu alaykum dostlar. Şu vaqt Media Hostel kanalından meni izleyen dostlara hemmäňe de assalamu alaykum diýen. Mana bugün karar verdim. Krazlydan Haramy Dere sanaýysyna agjulara garşy ýola çykdym dostlar. Soň bir ýoluň videosyny dolaýyn diýdim. Gidip barýapyllam. Siz dostlar bilen paýlaşaýyn diýdim. Görüp we lezzet alyň. Şulara yana videolaryň gelip durmasyny isleseňiz kanalyma subscribe edin, like edin, yorum yazın. Haýyşyňyz bolsa kommentda ýazyp bilersiňiz dostlar. Paýlaşmany ýatdan çykarmaň dostlar, kömeklerinizi esirgemäň. Öňden ahire kömek edip otyrsaňyzlar ýene hem kömeklerinizi esirgemäň. Krazly metroga geldik dostlar şu bilen. Krazly metroň garşysyndan ötüp barýan. Hereket güneşli tarapa. Mayda barýan. Güneşle garşy. Krazly güneşli ýol şu bilen. Bagjylar İstanbul. Engelliler Saraýynyň ýanyna geldik şu bilen. Medicin hastana. Sipariş alyp barýan şu bilenem dostlar. Dostlar video halasaňyz like berip komment ýazmany ýatdan çykarmaňa. Güneşle alt geçidiyor. Güneşlerin köprüsünün astından ötecek. Güneşliğin köprüsünün astından öttük. Mana Güneşli meydana az kaldı dostlar. Bu İstanbul, Türkiye. Görmedik dostlarımız görsün dedik. Görenlerimizim görsün dedik. Güneşli meydana geldik dostlar. Şüphele Güneşli meydanda. Güneşli meydanın camisi, mescidi. Görüşüňiz ýany aramlyk böyle derrew. Anda Güneşli'den Yeni Bosna yoluna düştük. Motosikl haydamagan biraz kıyın ya İstanbul'da. Bir yerden bir parça çıkıyor alından. Hazır olmasan dikkat etmesen seni giy urkutacaklar. Gören adam aytıyor, sen çekerek yiyorsun, geziyorsun, geçiyorsun. Gezmen geçmen zeheram var, hataram var. Yeni Bosna 5 yol tarafa geliyoruz.
Mana endi 5 yo'ldan mayda Sapakoyga qarshi harakat. Sapakoydan so'ng Ag'ujular yo'luna düşmeli nasip bolsa. Dostlar, video halasanız like berip komment yazmayı ayaktan çıkarmak, paylaşmayın. Dostlar, videoların devamı için kanala subscribe ve abone olun. Hemişe aydıp durmalı olmasın. Dostlar, kömeklerinizi esirgemeyin. Hem görüşünüz yani Sapakoy'dan mayda yavaş Ag'ujular otobanına çıkmakta çıkar nasip bolsa koşular otobana ketdi yo'la. Sapakoy'dan nima barıyoruz? Ag'ujulara tarap yo'la Haramidere sanayisine. Mana görüşüňiz ýanyp dostlarym däm öýle mana otobana baglanjak boldugynda. Mayda barýarsa ýola ketdi, ýola çykdyk.
Mana otobanyň içinden maýda-maýda hereket awjulara tarap. Awjular ýol dene. Dostlar, ketde ýol otoban. Munda men haýdap berýän şeridimde 70'de gitmeliň. Iň azy biýanky şeritlerdeki şeritde 80 haýdamalyň. 80'den ýokary çykma hakyň ýok, amma bu şeritde 70'den ýokary çykma hakyň ýok. Motorsikler çynçyl sağ tarap şerit bolýar.
Ana dostlar, endam Awjylar sahili. Awjylar sahili göründü, öyle derya, deňiz göründü ýani. Deňiziň ortasyndan ötüp gitýär ýol. O iki kaptalňam deňizden. Awjylar ötürüp bilen. Deňizden ötüp gitmeli. Sahil. Şu kaptalda sahil var, bäri gaýşdyň sahilinde sahil galýar. Çep. Şeýlenem sahil tarapynda bar sahil. Gezmene gidenler için. Deňiziň gyrasy. Mana bulam Haramidere döner kawşagy aýlanyp o şerit ötmeli. Ýa-da gaýtjan şerit ötmek için döner kawşak diýelim. Näme diýip düşündiňiz, şondan aýlanyp ýa-da gitýän tarap ötmeli. O tarapda da Haramidere sanaýysy. Guru kete jaýlar aba bu tarapda. Keş baçara bolýar da hatarlar hem kende şunu ýanyk. Mana ýa-da ýene ketde ýola baglanmaly. Dostlar, like'ları, kommentları esirgemeň, paylaşmagyna kömek edin. Hemme jaňdan haýyşdyr. Ýene hem video görün bilen aslında aýdym ýa-da saz gelmegi haýyş etseňiz kommentda ýazyň. Näme esleňiz bolsa.